Aýtsaňyzla, siz teatrda bolup gördüňizmi? Siz teatry gowy görýäňizmi? Ony edil meň gowy görşüm ýaly gowy görýäňizmi? Siz teatra girersiňiz. Sizi şeýle bir üýtgeşik dünýä gurşap alar. Perde ýuwaşlyk bilen syrylar. O ýerde kimi görýäň? Bir oglanjyk dur. Ol saňa bakýar. Hamala çagalyk geçmejek ýaly. Çagalygyň kenarynda kän durdum. Bu dünýä durşuna sowally maňa. Şo sowallaň jogabyna näme berdiň? Ol kimdir öýdýäň, mähriban tomaşaçy? Ol sen, ol seň çagalygyň, ol gözler, şol garamyk gözler şu dünýä soragly bakýar. Ol seň jogap tapmadyk soraglaryňy berýär. Soňra şeýle bir hyjuwly, joşgunly ýetginjek sahna çykýar. Söýdüm çyn ýürekden, şo boldy bagtym. Söýdüm bilbilleriň söýşi dek ýazy, Kämillik ýaşyna ýetmedik wagtym, Kämillik ýaşyna ýetmedik gyzy. Oň duýgulary äleme ýaýylasy gelýär. Ol kimdir öýtýäň? Ol sen. Ol seň ýaşlygyň, ol seň hyjuwyň, ol seň göze görünmeýän ganatlar bilen pelpelleýän duýgulaň. Misli maňa beren ýaly rugsadyn. Söýdi başga birin gül açan gözel. Kämillik ýaşyndan geçen pursadym, Kämillik ýaşyndan geçen şol gözel. Munuň günäkäri sen däl diýdiler. Munuň günäkäri başlangyç duýgy, Kämillik ýaşyna ýetmedik wagtyň, Kämillik ýaşyna ýetmedik söýgi. Söýgi öýlänçi däl, birden gelenok. Söýgi ýyllar boýy jem bolýan duýgyň, Onda nüçin şindem takat berenok. Kämillik ýaşyna ýetmedik söýgi. Ol seň söýgiň. Aýdyp bilmedik söýgiň. Megerem şol geçmişde galan ahmyrly söýgiň. Ine-de mähriban ene sahna çykýar. Ol mukaddes gadamlar bilen saňa golaýlaşýar. Ol kimdir öýdýäň? Sen meni ýaman gözlerden gorap saklajak bol. Juda süýji suwlar bilen teşneligimi gandyryp, ýolumdaky tikenligiň baryny çöplejek bolma. Ine durun seň öňüňde, sakal-murtly gelşiksiz. Näme üçindir arzuwyň däl, näme üçindir tagaşyksyz. Bu dünýäniň bir ajaýyp, bir gazaply kanuny bar, bolmaly-bolmasyz zatlar enä hiç geňeş salmaýar. Ol seň eneň. Sen oýlan, mümkin sen eneň halyndan örän seýrek habar alýansyň. Mümkin soňky wagtlarda ondan habaram alýan dälsiň. Ine-de, bir ak sakgally ýaşuly. Agras basyp gojaman ýaşuly sahna çykýar. Bilýäňizmi ol kim? Bolup ýörşüň hiç maňzyma batanok. Käýäp ýörmäge-de ysanok oglum. Saňa akylam-a gelerçe boldy, hemme kişi ýaly bolarly, oglum. Mähriban tomaşaçy, ol seň ataň, ol seň şu güne çenli seni getiren köküň, ol seň pederiň seni pentler bilen ulaldan hol alyslarda galan köküň. Sen bu zatlara biparh bolup bilmersiň. Şoň üçinem sen teatra gel. Sen oňa gulak as. Sen ony gör. Bütin durmuşyň, kalbyň, iň esasanam ýürejigiň ýylap gider. Sebäbi ol ýer mukaddes ýer. Erte sen hökman gowy işleri amala aşyrarsyň. Sebäbi seni gowy işlere ganatlandyrýan bu ýer teatr. Şoň üçinem bu ýere gel. Mähriban tomaşaçy, teatra gel.